Salam hormatly agzalar. Bugün men ýene siz bilen täze wideom paýlaşmakçy. Bu wideoda size bir gowy programmalaryň biri şu wagtlar esasan siziň içiniz gysýandyr, näme bilýän nerseňiz we öýde boş otyrkaňyz bir peýdali iş edersiňiz hem öz hobbiňiz hökmünde bar. Ne bir täze siz üçin iç gysdyrmaz ýaly bir programa tapdym. Yani şol programa güýmenip siz dynjalşdak wagtyňyz diýsen gowy geçirersiňiz. Yani ol programa ady Design Intro 3D programmasy. Häzir ol programa barada kiçik video rolik bilen tanışarsy. Yani dil aýdyp geçende bu programma bilen siz öz öýüňiziň yani çyzygysyny çyzyp içini dizaynını edil şol ýa-da kopya şeklinde edip bilýäňiz. Ve gelecekte çay vurmak planınız varsa ve kelläňizi eýýänden taýýarlanýarsaňyz şol kelläňizdäki zady şu programmanyň bilen çyzyp ýerine ýetirip bilýäňiz. Bu bir hobby görnüşinde programma. Ýene bir belläkişik zadym bar, täzeligimizem bar. İlkinji bilen belläkişik zadym ine şu görýänje zatymyzyň ýokarky bölejini gaýrat edeliň, 0% edeliň, aşagykynam 100 edeliň. Dojela kanala agza bolup bolanyk, o da üýtgeşik size bolýan zadym ýok. Bu şu gyzylja knopka basýa boldy. Dostlaryňyz bilen wideolar paýlaşýaňyz, habarsyz galan dostlaryňyz bolsa biziň kanalymyz bilen habarly ediň, paýlaşyň. Umumy dostlaryňyz bilen paýlaşyp wideolara da like goýalyň. Göwnüňizden turýanlar diýip umyt etýäs. Birazajyk like goýsaňyz bizem höweslenýäsiňiz inlik wideolara höwes ýapyşýas. Şonuň üçin like goýalyň. Kanal aktiw gatnaşan ýörite agzalarymyza ýöne az derejede. Ene ştada belläkişik zadym Selwa Ataýewa. Şol kanala aktiw gatnaşýar, her goýan wideomyza da kommentariýa ýazýar. Sag bolun, minnetdar. Umum hemmäňiz şolar ýaly aktiw gatnaşalýar. We ötüşenki kanalyň adyndan hem birnäçe bonuslar bar. Indi gelin wideomyza başlaýalyň. Şu görýänje programmamy Design Intro programmasy girýäs. Birinde basýas. Indi birinji başlamak zadymyz umumjy başlananyny fundamentdan aşany kerpiçden. Edil munda betona uýup bolanyk, gön kerpiçden başlamaly bolýas. Şonuň üçin sıçanjy sağ ekranymyzyň sağ gatdanaky birnäçe bölümler bardyr. Şondan şu görän kerpiçiň suratlaryny basýasysyny. Sıçanjymyzyň ortasyna tegirçe ýa-da düşürýäs. Indi şu kletkalar boýunça jaý çekip bilýär. Ne juat ýokarda linýalar 0 cm ölçegler ýazypdyr. Ne ýok. Bärine de başlaýas 0-dan 60'a yani. Bu özüňiz sazarsyňyz da. Valla bir hil boldy. Ne şeydi? Men ýöne bu prosta çizýän. Edil olar ýaly owadan etmer. Ýöne her gurallar, her bölüm bilen azajyk tanışdyrar. Onda siz öýde arkaýyn oturan ýeriňizde ne aşağı diýen
türde görnüşdi jaýymyz şekillendirildi. Indi men suduruny ýitgetdi bu aboy şekilledi. Onu ýitgetmek üçin, kerpiç ýetirmek üçin sınjyňyzy eritýäs. Näçeden gitsen basýas. Ne göre de zatlar çıkandır ne şun suratını yükletmek için şu görüyorsunuz adını basıyoruz. Bunlar boydu bu. Bir de gerek kerpiçine gidiyor. Esası Türkmenistan ulanyan kerpiç, Hadavay kerpiçler ne şu? Ne? Daş yüzüne yükletip çıkacağız. Ne görüşmedi yani? Daş dövrüğümü kerpiç oluyor. Bunun için komnatları öyle katulacağı yasattırız. Ne mesela şu kuchnya diyelim. Buna itilgi kuchnya olacak olsa kapağı gerek ya arkacıktık ya yeli. Arkamdan katı geçip oldu. Şimdi kuchnyanın içine içki zaten aboyun üt göçük değilseniz yine yankı alısı sonucumuzu ürtüyor şu çılgının üstüne ve yaman kıyın üstüne şimdi buna yankı alaydım. İçine ne laboy içecek mi ne hir olmuş laboylar var. Dil şu azda pola gerekken. Aboya plitka minyalak konmuş geçecek olsanızdan. Katı oğudan olmuşlar var içinde. Mesela mi ne şu aşağıya ya? Bu atken vaktimizi alıp uzaklaştırıp oturmayın galanla öz üstünde saylaştırıp özünüz fantaziyanız bilen oğudanla bedersiniz. Yani ben hersinden birazcık düşünür geçeyim. Yine bir de kuchnya, yazık durma kuchnya, peç, neyme, dufovku, stul, hemme zat ba. Ana koyacağız, ondan dufovkamı koyacağız, gaz plita. Başka ne yemekçi? Çay içeriyoruz. Stolun taşına koyacağız. Ay bulam kapçana sağ salma. Şoları yalak. Bize yemine cayın içine. Arkayın özünü şu cayın içine yal büyüleyiniz yaradım. Ne yankı koyan rahattanmaz. Ana vasıflıyım tamam. Ne mu şuları yan rahattan.
Bundan başka da içine yine koyuyoruz spawn'ı. İşte koyuyoruz. Spawn'ı koyuyoruz. Aynısı koyuşturuyoruz. Başka visual koyan oluyoruz buruştu. Mumuşlar el kızıklı zatlar var. Ne bahane tuvalet. Bersinden ne banyan yerde bu. Şurada canım yapalım. Ama arasından ne kapılan konuşuyor. Kapı uyduk. Şimdi ne bitti? Zaygat oluşuldu bitti. Yine umumuşlar al bu aynı angasından renkler koyuyorlar. Gördünüz mü? Renk yutkanlar. Yeşiller yani. Şimdi bundan başka da lustro da koyuyoruz. Ne? Lustrolu. Edil bu lustro koyanların peydası. Ya ikinci etaj etsem patolo etmeli ama maydanda. İkinci etaj net. Ve yeni de bir daha diyorlar ki şeyine de bağlı komnatı. Tayar komnattan daha da var da. Sıvıları. Bunun için özünüz zat edip onun özünüz sıvırınız oğlu. Etaj deyip duran yerek daha etaj edeceğiz. İkinci etaj emeleliyor. Arası açıktı. Onu arasını yapmak için şu nolu dengleyeceğiz. Yani arası yapıldı. Gatı olacağı var buna. İyi bundan başka banyo, tuvalet olur ayttım diye sıkıntı çağırlar için komnatlar yasabilen maşincikler. İyi yine iç kapı oyunu. Nazarın şunun içine kapı oyunu. Diyen bu içinde kapı oyları ulanmanı biliyoruz. Mesela öz öyünüzün aboyu varsa şunu koca edip telefonuna suret alıp kompütere geçiriyorsunuz. İyi neştayda da bağıt deyip duran yerik basıyorsunuz. Şimdi şunun içine öz diyen aboyuna çıkmasa sen öyünüz sızlayan olsanız şunu edebiliyorsunuz. Edilmenin onu aboyu da suret alıştırmadım. Yönüne CMTV'nin logosunu koyayım. Mum şey alyanı hızlıca aymadım. Komnatunuzun aboyunu dağılıyor basıyor. Ne çıktı? Hani görsünüz yani birinci etaj etti. Birinci etaj etmeli, ikinci etaj. Televizor zaten koyuyorlar. Ne televizorlar var. Piyanino var. Ne umumi işler yani. Ne hürmetler var.
Şunki videomu şundan agarat. Bir gatu görmän, gatu ötüp çyzy bilmedim. Çyzyp bilen ýöne wagt köp alýar. Köpräçik wagt etdi-de gowy sünneläp içjek bolsaň. İçiniň zadyny eýdip pollap zat edip itýänçe içiniň aboýlaryny çalyşyp çykýança gaty köp wagt etdi. Hem özüňiz gyzygyň şu programmany alyň gaty bu program ekeni skачать edip özüňiz ulanyp galan düşünmedik zadyňyz bagly kommentariýada ýazyp geçiň. Men şu bilmeýän zadyňyz bolsa düşündiren şunda bir kemçilik çyksa 24 saat çemti kanal sizin ulgamyňyzda ýazyp bilýäňiz bizem jogap berersiz. Videoda like koymagy unutmaň. Görýän prosmotr gitdi. Köp bolýan like'lar al. Azajyk peýdas diýendir şu videolar size. Azajyk bizem höweslendirýäňiz. Özüňizem gowy zatlary öwrenirsiňiz. Ýende şurada belläk geçek zadym bar. Reklamy däl. Ýöne ýene de programmирование bilen çuň öwrenjek bolsaňyz Instagram sahypasy we Coding Tama account töredildi täze. Ýani ol accountyň içinde gaty gyzykly zatlar we programmирование işli programistler we hakerler barada. Muňjan ýa gyzykly galanlar içine girip görüň. Instagram sahypasy Coding Tama. Ne ýerite videomuň soňuna şu Coding Tama video roly bilen jemläli. Hoş, sag bolun.